Assalamu alaikum hormatly. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Balkyn vilayatyna iş taparnama aşyrdy. Ýer bilen hormatly prezident bada Balkyn vilayatyna urmak üçin paýtagtymyň halkary huwa mendiline geldi. Hormatly prezidentime ýer bilen paýtagtymyň halkary huwa mendiline gelip, bu ýerden iş tapar bilen Balkyn vilayatyna tarap gurady. Biraz salamdan hormatly prezidentimiň uçary Türkmenbaş şäheriniň halkary huwa mendiline gelip gönni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Soňra hormatly prezidentimiz Awada Milli Täýagatçylyk dowlagyny Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi we ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisiniň gün tertibini elan edip, ilki bilen hatabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier ähli toplumlarda we sewitlerde durnukly üpşün etmek boýunça görülýän çäreler hemde döwlet mali feriştelerini netijeli ulanmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetini taýýarlamak hatabatyň aýratyn meselesi boldy. Häzirki wagtda Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna belirlenen wezipeler nazara almak bilen döwlet budjetiniň üstünde işlenýär. Ýetaty mali meýilnamasy bilen birlikde Türkmenistanyň durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň esasy gurularynyň we maýy oý maksatnamasynyň taslamalaryny işläp dönmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwlet budjetiniň tasamasy işlenip düzülýänini, onuň ähli maddalarynyň üstüne içgin işlemegiň wajypdygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda durmuş lugumny maliýeleşdirmäge, şol sanyny bilim we saglyk goruşluglaryny üstürmäge, wähmet haklarynyň möçürleriniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen çykdaşlaryň artdyrylmagyna aýratyn üns bermek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz şeýle hem Mali we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan her bir ministrlik, puwduklyň dolanyş idarasy, vilayatlanyň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde döwlet budjetiniň serişleriniň gödüňe tutulýan möçürleriniň seljerilmeginiň wajypdygyny belledi we bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenbaşdaky neft gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň kenar toplaýjy ýükleýjy neft kärhanasyna neft we neft önümleri goýulýan 3-nji gäm durulgy desgatyny gurmak boýunça arnyp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň neft gaz senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenде urçun maksatnamasyny laýyklykda ýakyn geljekde Türkmenbaşdaky neft gaýtan işleýän zawodlar toplamyny täze tehnologik desgalaryň bir näçesini gurmak meýilleşdirildi diýip belledi. Şunun bilen baglykda neft himiýa toplamyna ugradylýan çyg neftiň möçürlerini artdyrmaga, tewitiň iri nefti gaýtan işleýän kärhanasynyň çykarýan önümlerini, ýurdumyzyň we daşar döwletleriň tarpejlerini öz wagtyna iýermegini üpşün etmäge aýratyn üns berilmelidir diýip döwlet başlygymyz belledi we degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Ýerliýew adyk ulgamynyň üpçünçiligini berkitmek we bugdaý ýorgyny taýýarlyk görmek orunyna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýakynda badalga beriljek gallor mewsimi barada aýtmak bilen uruk mewsimini guramaçylykka geçirmek meselelerini öňçekdi. Ýetatsat ekrançylaryň ihlasy zähmeti bilen ýetişdirilen bugdaý hasylyny diňe bir ýygnap almak däl, eýsem hasylyň ýetkisiz daşalmagy, mundan meýlek saklanmagy barada alada etmek möhümdir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz göýgör çalynan gowgaça, göýök we bakçy önümlerini de ýokary ýylly agrotehnika idegin edilmegini üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň gallor guramaçylykka geçirmek boýunça çäreler hakynda karary gol çekip, resmi namadan gelip çykan wezipeleri öz wagtyna çözülmegini üpçün etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýew döwlet başlarymyzyň uzal beren tapşyryklarynyň ýerine getirilşi, paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli geçiriljek çäreleri taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça paýtagtymyzda ösdürmek orunyna işlenip taýýarlanan meýilnama laýyklykda täze ýaşaýyş toplamlaryny gurmak, uzal herek edýän inženerçilik tehnik kommunikasiýalaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düzümli ösdürmek, ýurdumyzyň baş şäherini bagy bostanly urmak boýunça alaýyşly işler alınıp barylýar. Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli dawaralary we çäreleri ýokary derejede geçirmek hakynda meýilnama laýyklykda 24-nji 25-nji maýda Sewda Senady darasynda Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli sergini hemde onuň çäklerini dizaýnerlaryň arasynda binagarlyk bäsejini geçirmek maksat edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýüňde boljak senäniň Aşgabatyň 140 ýyllygynyň möhüm ähmiýetini bellemek bilen şanly senagabatlanan ähli çäreleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ähli şertleri üpçün etmegi tapşyrdy.
Bellenşýäli büyük şäherler ilkinji nowbatda Akşekerim Aşgabat adly her il geçirilýän köpügürli sergi, durmuşa geçirilýän giňgerimli şäher bolşuk maksatnamasynyň üstünliklerini, paýtagtymyzda ýaşamak üçin dünýäniň iň oňudan we oňul şäherleriň birine öwürmek boýunça alınıp barýan uly işleri ýüze çykarmalylar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Üwedow Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine ulug we aratnyjyk budaklarynyň işgali üçin ýetlenilen ýaşaýyş çay toplamynyň gurulşygy barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-2025 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda ähli vilayatlarda şol sanyna Türkmenbaş şäherine ulug we aratnyjyk budaklarynyň hünärmenleri üçin ýokary amatlygy bolan we ýanyşyk ýerlere awadanlaşdyrylan ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşyklarynyň meýilleşdirilenigi barada habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygynyň durmuş maksatly desgalar hem de beýleki degişli düzümler bilen birlikde bina edilmeginiň ýurdumyzyň şäherlerini we owlaryny awadanlaşdyrmak boýunça taslamlary bildirýän esasy talapdygyna ünsjekdi. Döwlet başçylarynyň belleşýäli ýaşaýyş çaýlarynyň ähli otoglary döwrewap awadanlaşdyrmalylar hem de ýazyrky zaman enjamlar we durmuş teýenkeler bilen üpçünçligini möhüm ünsürilmeliler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew ýurdumyzyň bilim ministrligi tarapyndan kompýuterler satyn almak hem de ýurdumyzyň eksport garetlerini öňdürjülere gollap bermek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan şu okuw ýylyna birinji sinpa kabul edilýän okuwçylara gowşurmak maksady bilen ýurdumyzda öňdürilen bilimli nişanly okuwçy kompýuterleriniň tinigden geçirilendigini hem de olaryň hil standartlaryna, çağılar üçin saglyk goruş talaplaryna laýyk gelýänligi we bu wagtda degişli kepilnamalaryň alynanyny barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmenistanyň bilim ministrliginiň kompýuterler satyn almak hakynda kararyň taslamasy ödürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda kompýuter öňçi boýunça täze pudugyň döremeginiň sanly ykdysadyty ösürmek, ykdysadýetimiziň özümizde öndürilen maglumat tehnologiýalaryny bolan isleglerini üpçün etmek bilen bagly aýratyn möhüm wezipany amala aşyrmakda ähmiýetligini bellädi. Döwlet başçylarymyz birinji sinp okuwçylar üçin ýetlenilen ýörüýti multimedia okuw gollanmalaryny taýýarlamak wajypdygyny çekip, bu gurun okutmagyň usuliýetini kämilleşdirmekde ähmiýetligini aýtdy. Hormatly prezidentime de degişli karary gol çekdi we onuň kefitlenen wezipelerini ýerine ýetirmegini üpçetmek babında vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa Konstitusiýa we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gününe başlanýan bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Paýtagtymyzda hem de ýurdumyzyň vilayatlaryna dürli şäherleriň geçirilmegi meýilleşdirildi. Olarda halkymyzyň diýip desurlary, şeýlekem Türkmenistanyň medeniýeti we sunudylgyny ösürmekdäki häzirki döwürde galanan üstünlikleri beýany tapar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, çoňur watançylyk käýfiýetli büýük bayramyň ähmiýetini ünsjekip, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli dawaralaryň ýurdumyzyň ähli şäherlerine we owalaryna geçirilip, halkymyzyň asyrlardan aşyp gelýän insanperwerlik, paragatçylyk dörejilik, dostanylyk we mihmanperwerlik täýipleriniň nişanyna ügürilmelidigini belledi. Hem de vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýazyw döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmenistanyň ýylatyň ketelleri garşy görüşmek ukybyny ýoklandyrmak boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnamasyny hem de ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň meýilnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasyny ödürledi. Halkyň saglygyny goramak, ýurdun durnukly ykdysady üçin esaslaryny döretmek, halkyň ýokary durmuş derejesini gazanmak, milletiň genofonduny berkitmek we ösürmek milli maksatnamanyň esasy maksady we wezipeler bolup durýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýylatyň ketelleri garşy görüşmek ukybyny ýoklandyrmak boýunça geçirilýän işleriň möhümdigini belledi. Bu işler dünýäni gurşap bilen koronavirus pandemiýasy bilen bagly ýagdaýy nazara alynanda aýratyn zerur bolup durýar. Hormatly prezidentime de häzirki wagtda ýylat üçin maglumatlary işläp taýýarlamak we ýaýratmak boýunça geçirilýän ýöňnal çäreleriň ähmiýetiniň ulydygyny belledi. Şol çäreleriň gataryna düşünür sanitariýa bilim işleri geňden geçirilmeliler. Şeýlekem şahsy arasaçyk düzgünlerini wagt etmek hem de sagdyn durmuş ýölgesine alyp barmak boýunça işler güýçlendirilmeliler diýip döwlet başçylarymyz vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredow Hytaý Halk Respublikasynyň Siýan şäherine bolan iş saparynyň netijeleri barada hatabat berdi. Onuň çäklerine Türkmenistanyň wekiliýeti döwlet başçylarynyň tapşyrygy boýunça Merkezi Aziýa Hytaý görnüşine geçirilen daşar syýasat idaralarynyň ýol başçylarynyň ikinji duşugyna gatnaşdy. Onuň gün tertibine syýasy diplomatik ugur boýunça özara gatnaşyklaryň, şeýlekem sowda ykdysady we medeni insanperwer oglardaky hyzmatdaşlygyň giň meseleleri gerdirildi. Koronavirus ýokynjylygyna garşy görüş we lukmançylyk, saglyk goruş mugurlar boýunça özara gatnaşyklary işeňleşdirmek meseleleri giňden ara alınıp maslahatlaşyldy.
Duşun başında Türkmenistan'ın eklimi energetika, ulug we ekologiya hukukçylygyny üpsün etmek boýunça öňe sürýän başlangyçlar bar adydyly. Şeýle hem tewit we iklim ähmiýetli esasy urlar boýunça ulug üssasy gatnawlaryny ösdürmegiň wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň uly bolgan boýunça özara gatnaşyklara we durnukly sewda hyzmatdaşlarynyň üpsün edilmegine, şol sanda Merkez Aziýanyň uly üssasy mümkinçilikleriniň doly amala aşyrylmagyna munun meýlekde golluk bermege gyzyklanýany bellenildi. Hatay Halk Respublikasyna bolan saparyň çäklerini Türkmenistanyň wekiliýetiniň agalarynyň Hataýyň degişi ministrlikleriniň we hukuklaryň durunuş idaralarynyň wekilleri bilen iki taraplaryň duşuklar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Hatay Halk Respublikasy bilen ähli urlar boýunça netijeli gatnaşyklary munun meýlekde potrandyrmak boýunça ýygyderli işleri alyp barmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow gözüçi edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, hormatly prezidentimiziň usul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Şeýlekem harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny bayram etmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş şäheriniň 140 ýyllygynyň hemde garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna geçiriljek şäherleri taýýarlyk görmek meseleleri barada dur geçmek bilen öňümüzdäki davralaryň we harby ýürüýüşiň ýokary guramaçlyk derejesini üpsün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow döwlet başlarymyzyň degişli buýrugyna laýyklykda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Hatay Halk Respublikasyna amala aşan iş saparynyň jemleri barada hatabat berdi. Saparyň birinji güni Siýan şäherine Hatay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň agdaty Daşary işler ministri bilen duşuş geçirildi. Onuň dowamynda Türkmenistanyň prezidenti bilen Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň arasynda ýakyny geçirilen telefon arkaly söhbetleşiň barşynda taraplaryň Türkmen-Hatay gatnaşyklaryny hasa giňeltmäge gyzyklanmalar bellenildi. Taraplar ulug ara gatnaşyk sewda we beýlik ulgamlarda hyzmatdaşyk ösürmek boýunça pikir alşyp, däbi ulan medeni insan-perwer hyzmatdaşygyny ilerletmek meselelerini üns berdiler. Hyzmatdaşyk boýunça hökümet ara Türkmen-Hatay komitetine başlyk edijileriň 11-nji maýda geçirilen duşurynyň netijeleri barada hem hatabat berildi. Duşuň barşynda strategiýa ätitleri bolan iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljeki urlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda sewda ykdysady urlardaky özara gatnaşyklara möhüm üns berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen-Hatay hyzmatdaşlygynyň dürli pudoklary boýunça ägir türlü mümkinçilikleriniň bardygyny belledi. Hökümet ara we pudogara derejelerindäki ýygyderli gatnaşyklary ösürmek iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň sagaşykly ösürmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyzy vice-premieri ýokary gözegçilik idarasynyň başlygyna degişli işleri ýerine ýetirmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işleriniň netijeleri barada habar berdi. Häzirki wagtda Milli Geňeşiň mejlisiniň nowatdaky maslahatyna taýýarlyk görülýär. Onuň barşynda halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, döwlet hususy hyzmatdaşlygy kadraşdyrmaga gönükdirilen kanunlaryň tassamalaryny hemde firmalaryň atlary we Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna ýubiley medalyny döretmek bilen bagly resmi namalary ara alyp maslahatlaşmak we kabul etmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de döwletimiziň hukuk itaatlaryny munun meýlekde kämilleşdirmek, raýat institutlaryny we demokratik gymmatlyklary potrandyrmak boýunça alınıp bolýan işiň üren wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentime de Milli Geňeşiň mejlisiniň kanun çykaryjyk işiniň jemgyýetiň bähfitlerini gönükdirilendigini bellep, halkyň saýlanlarynyň esasy wezipesiniň tutuş ýylatyň bähfitlerini wekilçilik etmekden, kanunlaryň tassamalaryna döwletimiziň durmuş baradaky ileri sürýän urlaryny beýan etmekden ibaretdigini aýtdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň orunmatary Babaýew halk maslahatynyň işini talaba laýyk alyp barmak, ýöňde boljak şanly senleri degişli derejede daglandyrmak urny ýerine ýetirilýän işler barada maglumatlar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan bayramçylyk şäherleriniň guramaçylyk ýagdaýyny üns çekip, şanly senleri nasip etdiği gurulýan davralaryň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede geçirilmelidigini belledi. Tutuş halkymyzyň gatnaşmagyna ýaýwanlandyrylýan şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesi üpsün edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garalyp, ular boýunça degişli çözükler kabul edildi. Soňra ketellerin gaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisi geçirildi. Oňa hormatly prezidentimiz gatnaşdy. Ketellerin gaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisinde ilki bilen ýurdumyzyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwedow häzirki döwürde dünýäde emele gelen çyrşyrly ýagdaýy nazara alyp, gullugyň işini hasy kämilleşdirmek, oňa dünýäniň özüň tejribesini ornaşdyrmak we sanly tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini netijeli peýda almak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Tomutky din jarşy mövsüminde gulluk tarapyndan ýürüýti toparyň döredilip, onuň awada milli syýasaty gullugyny
ordoş tüzümler bilen birlikde degişli işleri geçirmeliligini tapşyrdy. Raýatlaryň ygtyýarlyklaryny kepillendirýän resmi namalaryň düzgüne laýyk bolmagyny üpçün etmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu işleri bir gözükçükde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra içeri işler ministri Şakyýew ýolbaşy edýän düzümlerini din jaş mögsümine görülýän taýýarlyk işleri, dünýäde emele gelen ýagdaý we onuň ýaramaz täsiriniň öňlenmek boýunça ugurdaş gullyklaryň alyp barýan işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, din jaş mögsümi döwründe adamlaryň ygtyýarlyklaryny tasdiklaýan resmi namalaryň bolmagy, uluglaryň kada laýyk hereketiniň we ýanyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi bilen baglanyşly wezipeleriň üren wajypdygyny öňçekdi. Şonlukda ketellerin gaýramagynyň öňüni almak, onuň ýaramaz täsirini aradan aýyrmak bilen baglanyşly öňüni alyş çärelerini mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburow häzirki döwürde emele gelen ýagdaý we dürli ýokunç kesellerin ýaramaz täsirine garşy mundan meýlekde geçirilmeli çäreler boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Tomus din jaş mögsümine awada milli ýagatçyklyglygyny din jaşy guramagyň meýilleşdirilýän tertibine laýyklykda goşmaça gatnawlary ýoly goýmak boýunça görülýän çäreler barada habar berildi. Ýurdumyzyň halkara howa menzillerine Türkmenistanyň Saglyk Oruç we Derman Senaty ministrliginiň işgärleri tarapyndan gelip gidýän ýolbaşçylaryň ählisi ýerigderli barlygyny geçirilýär. Şeýlekem ekipaj agdalaryna öňüne sanjymlar geçirilýär. Şonuň ýaly ýolbaşçylaryň ulanmagy üçin howa menzilleriniň ähli zarlary goruk serişleri bilen üpçün edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, döwletimiziň pudugy gollamak üçin ähli çäreleri görýändigini, şonuň bilen baglykda raýat aviasiýasynyň işiniň täze şertlere uýgunlaşmagynyň netijeli usullaryny tapmagyň wajypdygyny belledi. Howa menzillerini has netijeli ulanmak, öz wagtyna arasaçylyk we öňüne işlerini guramak, howa gemlerini teňik taýdan hyzmat etmek işlerini geçirmek, ýolbaşçylary ýokary hilli hyzmatlary amala aşyrmak, uçuşlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin çäreleri görmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz agentligiň ýolbaşçysyna öňde goýulan wezipeleri çözmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýokunç ketelleriň gaýramagynyň öňüni almakda ysynçykly hyzmatdaşygyň zerurdugyny aýdyp, diňe bilelikdäki tagallarlar hemde utgoşukly işler arkaly bir ählimumy howpa garşy göreşmekde oňy netijeleri gazanyp boljakdygyny belledi. Soňra Türkmen Demir ýolları agentliginiň başlygy Atamradow ýolbaşy edýän gonynaky işleriň ýagdaýy, ýokunç ketelleriň gaýramagyna garşy göreşmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Tomus din jaş mögsümine awada milli ýagatçyklyglygyny din jaşy guramagyň meýilleşdirilýän tertibine laýyklykda vilayetlerden we Aşgabat şäherininden din jalmaga gitjek raýatlarymyzy demir ýol ulugyny şu ýylyň 1-nji iýunyny başlap her gün Aşgabat Türkmenmaşy Aşgabat ugrı boýunça ýürüýte ýolçy otly gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Demir ýol ulgamyny ýolçylar gatnadylaryna Türkmenistanyň Saglyk Oruç we Derman Senaty ministrliginiň döwlet arasaçylyk we ketellerin gaýramagyna garşy göreşmek gullygynyň işgärleri bilen birlikde ýolçy wagonlaryna we demir ýol menzilleriniň binalaryna hemde beýleki ýerlerde günlük ýerigderli arasaçylyk we ziýansyzlandyryş işleri geçirilýär. Türkmen Demir ýolları agentliginiň awada milli ýagatçyklyglygyna ýerleşýän Kerwen Sagaldyş din jaş merkezi Tomus mögsümine raýatlarymyzy kabul etmek üçin dogry taýýar edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, demir ýol ulugynyň talaby laýyk işlemini üpçün etmek boýunça wezipeleri çözmegiň ileri turýan urdugyny öňe çekip, agentligiň ýolbaşçysyna degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen Türkmen Demir ýolları agentliginiň ýolbaşçysyna ýolçylara edilýän hyzmatlaryň gerimli giňeltmäge, din jalmagy diýen raýatlaryň lukmançyk barlygyndan geçmek bilen bagly wezipeleri çözmäge, jogapkärlik çemleşmäge degişli görkezmeler berdi. Hemde öňüne şäherleriniň ählitini bir gözükçülükde saklamagy tapşyrdy. Soňra Türkmen Awtoyolları agentliginiň başlygy Ak Mehmedow agentligiň işini döwrewap derejede alyp barmak, tomusky din jaş mögsümine taýýarlygyň çäklerini durmuşa geçirilýän çäreler hemde ýolçylara edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak, onuň medeniýetini ýokarlandyrmak boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Bellenşäli tomusky din jaş mögsümine awada milli ýagatçyklyglygyna gelýänlere hüdürlenýän awtolog hyzmatlaryny hasy gowlandyrmak maksady bilen şu döwürde ýolçy uluglarynyň täze gatnaw ugurlaryny açmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzyň ýakly günjeklerini, aýratynda awada milli ýagatçyklygyny din jaş mögsümi döwründe ýolçy uluglarynyň sazyşly hereketiniň ýoly goýulmagynyň möhümdigine öňe çekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýolçylaryň, aýratynda din jalmaga gelýänleriň isleglerini öwrenmek, ýürüýte sargatlar esasyna din jaş mögsümine awazanyň içi we şäherlere ugurlar boýunça awtobuslaryň gatnawlaryny ýola goýmak meselelerini işläp taýýarlamagy tapşyrdy.
Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri Aman Epesowa söz berdi. Cumhur hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz, berkarar döwletimiň batyarlyk döwründe sizin parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamy dünýä derejesinde ötürilýär. Halkara ölçeglerine laýyk gelýän hassahanalar, saglyk merkezleri we öýleri, şifahanalardyr, tagaldyş din jarş merkezleri, hemde beýleki ýaşaýyş durmuş maksatly deshalar ýygy-derli gurulup ulanmaga berilýär. İlatymyzda ýokary hili saglyk goraş hyzmatlary hödürlenýär. Sizin taýsir tagallalaryňyz bilen ilat arasynda sagdyn durmuş kadalary giňden ornaşdyrylýar. Keteleriň öňüni almak, olary ýer ýüze çykarmak, netijeli bejermek we saglyk dikeltmek milli lukmançylygynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz, sizin tawşyryklaryňyzdan uğralyp, Türkmenistanyň kesellerini ýaýlamagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar tarapyndan alınıp barýan işler barada hasabat bermäge ruhsat etmeňizi ul hormat bilen sizden haýyş edýärin. Arkada prezidentimiz, sizin tawşyryňyza laýyklykda ministrlikler we pudoklaryň dolandyş edaralary bilen bilelikde ýurdumyza ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagyň öňüne almak boýunça meýilnamalaryň işler alınıp barýar. Köpçülikden habar beriş terişdeleriň üstülen hemde ilatyň arasynda maşgala lukmanlar tarapyndan sagdyn durmuş ýöregleri keseliň öňüne almak, lukman maslahatlaryny dogry we dürüst berja etmek boýunça wagt netihat işleri giňgerimde alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz, sizin tagallalaryňyz bilen raýatlar din jarşa gitmedinden öň ýollamany alandan soňra olara ýurdumyzyň welaýatlarynda we Aşgabat şäherinde ketgitlenen ýörüýte ýerlerde, ýagny saglyk öýlerinde COVID-19'a garşy sanjym ediler. Bu işleri guramak üçin derur bolan anyklaýyş we tarpeş terişdeleri ýeterlik mikdarda bolup, olaryň ähtiýaty gordurildi. Şeýle hem Türkmenistanyň ýeti ýokunç kesele garşy taýýarlygyny we detin çärelerin görülmegini üçin etmeň meýilnamatyna laýyklykda polimeraz zynjyry reaksiýasynyň enjamlary ýurdumyza gelip gowuşdy. Bu enjamlary Türkmenmän şäher arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň barlyk hanatynda gurnamak meýilleşdirilýär. Din jarşa gitmek üçin 18 ýaşdan ul raýatlary COVID-19'a garşy sanjym edilendigi, lukmançylyk gödäwçiliginden we soňky 72 saatyň dowamında COVID-19 test barlaryndan 18 ýaşa çenli raýatlary bolsa, soňky 72 saatyň dowamında COVID-19 test barlaryndan geçendiklerini tasdiqlayan resminamalar berler. Awada hyzmat edýän deshalara kabul ediljek işgärler hem belenen tertipde lukmançylyk gödäwçiliginden geçirilip, olardan COVID-19 test barlaklarynyň netijenamasy talap ediler. Häzirki döwürde bu işgärlere COVID-19 ýokunjyna garşy sanjymlar ýerine ýetirildi. Tähaçylyk dolunyň çäginde ilata hyzmat edýän işgärler her 15 günden çarşyk görnüşinde işlerler we her çarşykda COVID-19 test barlagyny geçirmek meýilleşdirilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, sizin başlangyçlaryňyň we himayet goldawlaryňyň netijesinde Russiýa Federasiýasyndan 3 görnüşli, Xitay Halk Respublikasynyň bolsa 2 görnüşli waksina ýurdumyza getirildi. Häzirki döwürde ilatymyza tanjym işlerini geçirmek üçin bu waksinalaryň ýeterlik mukdary bar. Hormatly prezidentimiz, Tomyzky din jarşy döwründe awada milli tähaçylyk dolanda din janmak üçin gelýän raýatlara Türkmenmän şäheriniň howa, demir ýol we awtomendillerinde beden gyzgylary ölçenýär. Tähaçylyk dolanda din jarşy bökdünşi guramak maksady bilen bu dolakda ýerleşýän mehmanhanalaryň, kotejleriň we tagaldyş merkezleriniň her birinde lukmançylyk otaglary, şeýlem ýeti ýokunç keseli guman edilen ýagdaýlarda näsaglar çetleşdirmek üçin izolyatorlar döredildi. Bu otaglar we izolyatorlar zerur bolan derman we saglyk goraş maksatly terişdeler bilen üçin edilip, olarda tejribeli lukmalaryň nowaçylygy guralar. Derurluk ýüze çykanda gaýra bolmasy lukmançylyk hyzmatlary bilen üçin etmek üçin lukmançylyk nokady döredilip, oňa tiýip kömek awtology berkidiler. Hemde onuň işi gije ündilen ýola goýlar. Din jarşy möhütimi döwründe tähaçylyk dolandaky deshalarda 30 ýaş lukman, 30 ýaş şepawy diýeti we 12 sanitar lukmanlary saglyk goraş hyzmatlaryny amala aşyrar. Hormatly prezidentimiz,
Sizin tavşyňyza laýyklykda din jaş döwründe ýeti öýken soğuklama keseline guman edilen adamlar awada etrafynda ýerleşýän, odal hereket edýän karantin merkezine gödöwçilik etmek üçin ýerleşdiriler. Awada ýerleşýän deshalarda we olaryň daş töwerinde dezinfeksiýa we deratizatsiýa işleri ýygyderli geçirilýär. Bu deshalarda nahyrhanalarda, waşhanalarda jemgyýetçilik imitiniň guruluşyna, imit önlerinin hiline, howpsuzlygyna we saklanyşyna ýygyderli gödöwçilik ediler. Hadar deňdiriň suwunyň ekologiýa we sanitariýa epidemiologiýa ýagdaýyna, zolaň çäginde ýerleşýän agyz suw tüýjüdüji deshada, onuň arataçylyk goraw zolagynda, şeýlen beýlik deshalarda we deňdiň kenar ýakyz suwa düşülýän we dinjanlýan zolagynda arataçylyk ýagdaýlaryna bir tehlikli gödöwçilik amala aşyrlar. Deňdiň türkmen kenarynyň bellenen nokatlarynyň suwun, toprağın we howanyň barlyklary meýilnamalaryň esasy geçirilip durlar. Hormatly prezidentimiz, Tomyska din jaş döwründe raýatlarynyň saglygyny diketmekleri üçin ýurdumyň şifahanalary doly taýýar edildi. Itlendik şifahanada saglygyny diketmek isleýän raýata ýaşaýan ýeri boýunça saglyk öýünden berilýän şifahana depterçesi şeýlem raýatyň saglyk ýagdaýy baradaky kepilname zerurdur. Awada şifahanasynda saglygy diketmek üçin bolsa, goşmaçy COVID-19 ýokunjyna garşy tanjym edilendigi barada kepilname tarapynda şifahana barmagy, onda bolmagy hem dol ygtyar berilýär. Arkada prezidentimiz, sizin tawşyryklaryňyzdan uğranıp, çağalar sagaldyş we din jaş merkezleriniň Tomyska din jaş möhütümine taýýarlygyny anyklamak üçin topar döredilip, gödöwçilik işleri amala aşyryldy. Şunuň bilen baglykda bu merkezlerde Tomyska din jaş möhütümine görülen taýýarlygyň çäklerinde toplumlaryň öňnaş çärelerini geçirmek hem meýilleşdirilýär. Şol sanda ähli sagaldyş we din jaş merkezlerinde ýanlandyryş işlerini geçirmek, binalaryň içinde her gün 2-3 wagtyny üzerlik tütetmek we otoglary ýelejer etmek, zirde beýligini alýan nokatlary her gün aratalap durmak we olary ýanlandyrmak, din jaş merkezlerinde geçirilýän çärelerde ketgitlenen howpsuz aralygy saklamak berja etmek, çağlaryň beden gyzygyny ýygyderli galtaşykly ölçemek. Bu merkezleriň işgärlerini koronavirus ýokunjyna garşy sanjym ýerine ýetirmek hem gödöňünde tutulýar. Tomyska din jaş möhütünde öňnaş çärelerini Türkmenistanyň keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşar topar tarapyndan kabul edilen çögütler berja etmek arkaly amala aşyrmak gödöňünde tutulýar. Arkada prezidentimiz, şunuň bilen baglykda raýatlarynyň berk bedeli sagdyn bolmaklaryny kazanmak, kesellere garşy göreşmek ukybyny ýokarlandyrmak we Tomysk döwründe awada millet ýakaçylykly bolanda beýlek şifahanalarda we çağlar din jaş merkezlerinde din jaş gurmak barada beren tawşyryklaryny gyşarnykly ýerine ýetirjekdigimiz baradaky inandyrmalarymyzy kabul etmeňizi ul hormat bilen sizden haýyş edýär. Ilatymyň saglygyny goramak, saglyk goraş ulgamy dünýä ülgülerini laýyklykda ötürmek ugrunda edýän atalyk alatalaryňyz üçin hormatly prezidentimiz size çäkli sag bolsunlar aýdýar. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz belent bolsun. Arkada prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyra güldönüp, kabul eden saglyk döwlet maksatnamamyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goraşylgyny döwrüň talaplaryna görä döwrewap ýagdaýa getirilýär. Şeýle hem dürli ýokunç ketelleriň öňüne almak, olary ýüze çykarmak we bejermek işleri toplumyň esasy kämilleşdirilýär diýip belledi. Biziň ýurdumyzda bu ýurda beýleki döwletler bilen hemişe tejribe alyp durýar. Birleşen Milletler Guramasy, onuň ýürütýäristirilen agentlikleri we bütün dünýä saglyk goraş guramasy bilen asynjykly hyzmatdaşlyk edýär. Saglyk goraş boýunça geçirilýän ähli halkara çärelerine gatnaşýar diýip döwlet başçylygy aýtdy. Ýeti öýkön sowuklama keseliniň güze çykan ilkinji günlerini başlap, ýurdumyzyň hökümeti bu howply ýokunça garşy göreşi aýratyn jogapkärçilikli we hemme taraplaryň oýlanjykly çemeleşenini belläp, hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwdak idaralarynyň aýratyn saglyk goraşylygymyň işi öz wagtyny bu täze howpa garşy gönükdirlendigini aýtdy. Bu ýokunjyň ähli mumy häsiýeti hem de dünýäniň ähli döwletlerine ýaramaz täsiri gödüňne tutulup, ýurdumyzda keselleriň ýaýramagynyň garşysyna göreşýän adatdan şol topar döredildi. Toparyň mejlisleri her hepde geçirilýär. Bu mejlislerde mühim çözgütler kabul edilip, ýeti öýkön sowuklama keseliniň öňüne almak boýunça öz wagtyny toplumlaryň çäreler görildi. Ýurdumyzda ýeti öýkön sowuklama ýokunjynyň aralaşmagyna we ýaýramagyna ýol bermelik maksady bilen onuň öňüne almagyň 3 halkaly ulgamy döredildi. Raýatlara lukmançylyk gödöwçiliginiň 2 tapkyrly ulgamynyň işi ýoly goýuldy.
Birinci tapgyrda daşary ýurtlardan gelen raýatlardan barlyk hana nusxalar alınýar. Şondan soňra olar Garabogoz, Türkmenbaşy we Türkmenabaş şäherlerine düredilen karantin zowlaklaryny gözükçülükde saklanýar. İkinji tapgyrda bolsa hassahanalardan öýlerini goýberilen raýatlar ýaşaýan ýerler boýunça Maşgaly Lukmanyň 14 günläp gözükçülüğünde bolýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygynda aýratyn howply keteliň öňlenmek boýunça çäreleri güýçlendirmeň çäklerini ähli saglyk goraş idaralarynyň zerur lukmançyk enjamlary, gora we ziýansyzlandyryş serişdeler test ulgamlar bilen doly üpçün edilendigini belläp, döwlet sergediniň ähli gözükçülük geçiriş ýerlerine serket, migrasiýa, saglyk goraş hemde obagçylyk gulluklarının işgärlerinden we hünärmenleriniň ibarat toparlaryň giýje günni nowaçylygynyň gurulandygyny aýtdy. Ähli idara kärhanlarda ziýansızlandyrma işlerini üpçün etmek boýunça toplumlaryň çäreler ýokary derejede geçirilýär. Ýurdumyzda daşyndan getirilýän we ulanylýan adyk ölümleriniň ýokary hilli hemde howpsuz bolmagyny üpçün etmek boýunça güýçlendirilen gözükçülük tertibi girildi. Paýtagtymyz Aşgabatdaky hemde vilayetlerdaky tuwa kabalarynyň we diskalarynyň gora güýçlendirildi. Köpçülikliğin habarlaş seriştelerine metbuatda bir urdan zerur maglumatlaryň berilýänini belläp, hormatly prezidentimiz şu ýyl öňnal şäherlerini üpçün etmeň çäklerini vaksinalary satyn almak hemde tapgyrlaryň getirmek işleriniň gurulandygyny aýtdy. Şonuň netijesinde Russiýa Federasiýasynyň Gamaleýa adynaky almy barlyk merkezine taýýarlanan Kamkovit-Vak ýa-da Sputnik V vektor virusologiýa we biotehnologiýa döwlet ilim merkezi tarapyndan taýýarlanan Epivak korona vaksinalary Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň ady bir kompaniýasynyň AstraZeneca vaksinasynyň, şeýlekem Hatay Halk Respublikasynyň Sinovac kompaniýasynyň Coronavac vaksinasynyň ýurdumyzda birlige alınandygyny we olary getirmegiň ýoly goýulandygyny aýtdy. Häzirki wagtda dünýädäki we sebitdäki häzirki durnukly epidemiologiýa ýagdaýyny göz tutup, ýokunç keselleriniň öňüne almak maksady bilen hemde raýatlarymyzyň saglygyny berkitmek, awada milli täýärçilik dowlagyny din jalşyny guramak üçin giňgerini çäreleri we ilat arasynda düşündiriş işlerini geçirmegiň tertibi işlenip taýýarlandy. Öýed wagtyna görülen çäreler we ýurdumyzyň halkynyň geçiren ägir türlü işler netijesinde ýiti öýkün sowuklama ýokunç keseliniň döwletimizin çäklerini aralaşmagyna hemde ýaýramagyna ýol berilmänligini aýdyp bilerdi. Bu urda ýurdumyzdaky ýagdaý gadyrlyp, hormatly prezidentimiz belledi. Şundan uğralyp, şu gün öň girdilen käbir çäklendirmeleri aýyrmak barada karara gelinendigini belläp, döwlet başçylygymyz Saglyk goraş we Derman senaty ministri Aman Nepetow Duranlyş merkeziniň awada ýerleşdiriljek ýerlerini kesgitlemegi, Duranlyş merkezine ministriň özüniň ýol başlyk etmeligini tapşyrdy. Onuň düzümini tasdiklamaly we ornasar bellemeli. Bu merkezde giýje günniň dowamyny işlemeliler we ýüze çykan islenlik soraglary sagly çözmeliler. Hormatly prezidentimiz raýatlaryň howpsuz din jalmagyny üpçün etmek boýunça çäreleriň meýilnamasyny taýýarlamagy we ony tasdiklamak üçin bermegi tapşyrdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz awada milli täýärçilik dowlagyna ýerleşýän mihmanhanalyň, degişli ministrlikleriň we puwdak idaralarynyň ýol başçylarynyň dowlagyň çägine ýerleşýän mihmanhanalarda we kottejlerde din jalmaga istek bildirýän raýatlara mihmanhananyň ady, salgysy belli edilen ýollanmany bermelidigini belledi. Hormatly prezidentimiz Duranlyş merkeziniň öňünde durýan wezipeler kesgitlep, olaryň tomut seguruna awada milli täýärçilik dowlagyny raýatlarymyz üçin din jalşy büýükdensiz guramakdan, işlere gözükçü etmek üçin Duranlyş merkezini döretmekden, onuň sazyşly işlemegini ýoly goýmakdan, dowlagyň işini dolandyrmaga çäklendirmek edilen döwrüne umumy gözükçü amala aşyrmagy we işleri utgoşdurmagy, dowlagyň wagtlaryň işini dolandyrmaga çäklendirmek edilmegi bilen bagly ilat arasynda düşündiriş we wagt netigat çärelerini geçirmegi üpçün etmekden ibaratdygyny belledi. Täýärçilik dowlagynyň naky deňiz suwuny tüýjeji deskada işleriň giýje günni alınıp barylmagyny we deskanyň goragyny bellenlen tertipde güýçlendirilen düzgüne laýyklykda ýoly goýmagy, bu ýerdäki güýük dowlaklary we baglary büýükdensiz biologik taýdan arasalanan suw bilen üpçün etmeli. Dowlakda agyz suw we lagym deskalaryna hemde injener kommunikasiýa ulgamlaryna gaýry goýulmasyz ýagdaýlar ýüze çykan halatda desin işleri ýerine ýetirmek üçin hyzmat ediş gullugynyň giýje günni nowaçylygyny guramaly. Dowlagyň çägine degişli gulluklaryň wekilleriniň ibarat bolan gözükçülük geçiriş nokatyny döredip, din jalmaga gelýänlerden degişli resmi namalaryň bolmagyny talap etmeli. Bu ýerdäki mihmanhanalar özlerini degişli bolan ministrlikler we puwdak idaralary ýolanmasy resmileşdirilen raýatlaryň elektron sanyny dowlagy dolanýyş merkezine we döwlet migrasiýa gullugynyň idaralaryna sanyl arkaly günnülik ýerbermek üçin etmeli. Raýatlary öz wagtyna dowlukdaky mihmanhanalara targyt esasynda ýerleşdirmek maksady bilen bu aradaky maglumatlary web tagypasyna barlamak mümkinçiligini ýoly goýmaly.
Zowlagy duranyş merkeziniň mejlislerini geçirip, ýüze çykýan soraklaryň ýerinde çözülmegini gadanmaly. Şeýlekem duranyş merkezinde jemlenýän maglumat hatawatlary Talyk Goraş we Derman Senaty ministrligine ýerleşýän baş duranyş merkezine iýermeli diýip hormatly prezidentimiz belledi. We şunun bilen baglykda arasaçlyk işleriniň ýerigderli alınıp barylmalygyna üns çekdi. Zowlagyň çägine döredilen gödäwçilik geçiriş ýerine beýlike ygtyýarly idaralaryň wekilleri bilen birlikde gije gündüz nowaçlyk etmek üçin jogapkar wekili bellemek barada aýdyp, hormatly prezidentimiz Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygyna gödäwçilik geçiriş ýerlerine zowlukda işlemek we dinç almak üçin barýan raýatlaryň resmi namalaryny, ygtyýarlyklaryň çäklerini gözden geçirmegi we onuň hatawatyny ýöretmegi tapşyrdy. Aşgabat şäherinden we wilayetlerden zowlugy işlemek maksady bilen gelýän raýatlaryň birlige alınmagyna ýerigderli gödäwçilik ýoly goýmalylar. Awada ýerleşýän disgarlarda işleýän işgärleriň degişi ministrlikler we puwduklyň duranyş idaralary tarapyndan keskitlenen sanyny we ýüz tutmalaryna laýyklykda olary ýerli içeri işler idarasy tarapyndan çäklendirmek ýerden düwür üçin wagtlyň ruhsatnama bermegiň zerurdygyny çekip, hormatly prezidentimiz içeri işler ministrine zowlukda ýerleşýän disgarlarda wilayetlerden gelip işleýän raýatlara wagtlyň resmi nama berilenine, olardan Döwlet Migrasiýa Gullugynyň degişi idaralary tarapyndan resmileşdirilýän bellegal şahadatnamasyny talap etmegi, feýagatçylyk zowlugyna girilýän ýerdäki gödäwçilik nokadyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi we jemgyýetçilik howpsuzlygy gulluklarının işgärleriniň gije gündüz nowaçlygyny guramagy, zowlukda ýanyn howpsuzlygyny üpçün etmegi, içeri işler idaralarynyň işgärleri bellenen tertipde ruhsatnama resmileşdirilen adamlary olaryň şahsiýetini tasdiqlayan resmi nama esasyna zowlugy goý bermegini, dinjaş mögsümi döwrüne anyk epidemiologiýa ýagdaýlarynyň uguralyp raýatlaryň agyz burun örtüklerini ulanmaklaryna gödäwçilik etmegi, zowluk üçin ýetlenilen ýürüýti duralgylarda ulaglaryň durmagyny üpçün etmegi hemde bu ýere gelmäge diňe ýürüýtirilen ulaglara ruhsat bermeli we olary ruhsatnama resmileşdirmegi. Zowlukda jemgyýetçilik tertip düzgünni we ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin bu ýerde gurnalan video gödäwçilik ulgamyndan netijeli peýdalanmagy we olaryň mümkinçiliklerini giňeltmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyeva ýüzlenip, awada ýerleşýän disgalaryň elektrik energiýasy bilen bökdünsiz üpçün edilmegini ýoly goýmagy tapşyrdy. Awada milli feýagatçylyk zowlugynyň kinarýaky çäkleriniň we Hadar deňiziniň suwunyň ekologik ýagdaýyny hemde himik taýdan arasaçlyk derejesini gödäwçilikde saklamagyň wajypdygyny bellep, döwlet başçylarymyz vice-premier Urar Gelliýew zowlugyň çägini ministrlikler we puwduk idaralaryna degişli tokoy meýdanlaryna baglara ýydyk edilşini dinjaş çäklendirmeler döwrüne bir gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Ministrlikleri we puwduk idaralaryna berkilen bu ýerdäki baglara agrotenki ýydyk işlerini geçirmek üçin ýerur bolan awtologlary we hünärmenleri awada etrap ýakymlygy tarapyndan namalary resmileşdirmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem Aşgabat şäherinde we wilayetlerde ýerleşýän feýagatçylyk kärhanalarynyň awadaky mehmanhanlar bilen şertnamalaryň esasy işlemegini ýoly goýmak, bu ýerdäki hyzmatlaryň görünüşi barada köpçülikden habar berişlerine bildirişler bermek boýunça vice-premier Mehmedowa birnäçe tapşyryklar berildi. Mundan başga da feýagatçylyk zowlugynyň mehmanhanlarda we disgarlarda wirurlyga görä internet ýa-da optik üýümli aragatnaşyk hyzmatlaryny ýoly goýmak, dinjaş mögsümine hereket edýän duranyş merkezini aragatnaşyk enjamlary we internet bilen üpçün etmek, şeýlekem awadaky mehmanhanlarda dinç alýan raýatlara söwda hyzmatyny awada söwda merkezine ýoly goýmak, bu ýerdäki mehmanhanlarda söwda jemgyýetçilik ýmiti we hyzmat etmek kadrlarynyň bir jaýdyşyna gödäwçilik etmek babatda degişli ýol başlara anyk tapşyryklar berildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz awada milli feýagatçylyk zowlugyny dinç alşy guramagyň wagtlyň tertibiniň talaplary barada daşary ýurt döwletleriniň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanlaryny we konsullyk idaralaryny habarly etmek boýunça degişli tapşyryklar berdi. Awada ýerleşýän disgalaryň daş töweregini dezinfeksiýa arasaçlyk işleriniň geçirilmegi zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyz dinjaş mögsümine zowlukdaky sagaldyş dinjaş merkezlerine lukmançylyk otoglarynyň taýyşly işini ýoly goýmak, kömek gullugynyň hemde tejribeli Talyk Goraş işgärläriniň nowaçlygyny guramak, bu ýerde zerur bolan Derman we Talyk Goraş maksatly terişdeleriň ýeterlik bolmagyny gadanmak, dermanhanalyň iş tertibini güýçlendirmek, awada şypahanasyna gelýän raýatlara pasporty, ýaşaýan ýeri boýunça saglyk öýlerinden berilýän şypahana kartasy, COVID-19 test barlygyndan geçenligi barada kepirnama, şeýlekem koronawirusa garşy tanjymalanyň tasdiqlayan resmi nama esasyna şypahana barmagy we bejerge almagy ruhsat bermek.
Hadar deňiziniň suwunyň ekologiýa we sanitariýa epidemiologiýa ýagdaýyna zoologyň çägine yerleşýän suw süýjüji deskada onuň arasaçlyk goragy zowlagyny şeýleken beýleki deskalarda we deňiziň suwa düşülýän we diň jalynýan ýerlerine arasaçlyk ýagdaýlaryna gözegçilik etmek, Duranlyş merkezine, İçeri işler ministrliginiň hem de döwlet migrasiýa gurulugynyň degişli idaralaryna COVID-19 garşy tanzim edilen adamlaryň sanyny, elektron görünüşini günnülük bermegi öpüşün etmek babatda bir näçe görkezmeler berdi. Yurdumyzyň epidemiologiýa ýagdaýyna günnülük seljerş işlerini geçirmek we ony bir güzegçilikde saklamak wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz keselleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan şary toparyň göçme mejlisini jemledi hem-de öňde durýan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlükleri arzuw etdi. Soňra yurdumyzyň vilayetleriniň häkimleri çykyş edip, häzirki döwürde sebitleri durmuş yksadydan ösürmek, owamly maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek bilen bir hatarda Tomutky din jalş mögsümine görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdiler. Bellenşýäli vilayetleriň sagaldyş din jalş merkezlerine degişli taýýarlyk işleri ýaýwanlandyryldy. Olaryň çäklerini keselleriň gaýramana garşy geçirilýän şäherler möhüm orny elýär. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinläp, koronavirus ýokunçynyň ýaýramanyň öňüne şäherleriniň özünün oňun netijesini berýänini belledi. Şununla baglykda Tomutky din jalş mögsümini tagaldyş din jalş merkezleriniň işini talaba laýyk guramak boýunça zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Yurdumyzda adamlaryň saglygy, olaryň amatly din jalmagy bilen bagly meselelere möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu gurda alınıp bolýan işleri hemişe Ünüs merkezinde saklamagy taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz yurdumyzda alınıp bolýan guruluşyk işleriniň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, bu wagtda hatabat bermek üçin Guruluşyk we Binagarlyk ministri Gannymowa söz berdi. Ministr häzirki döwürde yurdumyzda medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalaryň guruluşyklaryny alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda mukaddis garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllaryň hormatyna ulanmaga berilýän deskalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, gurulýan deskalardaky aýratynda şanly senler münasibetli ulanmaga berilýän binalaryň öz wagtyna gurulmagynyň, olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny aýdyp, bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlükleri arzuw edip, birden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz dikçorda uçuşy amala aşyryp, awada milli syýahatçylyk dowlagyny awadanlaşdyrmak we onuň düzümli ösürmek boýunça alınıp bolýan işleriň barşy bilen tanışdy. Hadaryň ekologiýa taýdan arassa kenaryna emele gelen syýahatçylyk dowlagy öz çägini giňeldip, halkary ähmiýetli din jalş dowlagyna urildi. Döwlet başçylygymyz uçuşyň dowamyna awadaanyň Tomutky din jalş mögsümine taýýarlyk derejesi bilen gyzyklandy. Ýawaňlandyrylan özgertmeleriň netijesinde Hadar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenary gaýtalanmajak keşibe eýe boldy. Bu ýerde köp sanly şipaxanalar, medeni din jalş we sport toplumlary işen kerek edýär. Olar her ýyl ýurdumyzyň ýakly günjekleriniň köp sanly din jalyanlary hem-de daşar ýurtlardan mihmanlary kabul edýär. Döwlet başçylygymyz Hadaryň bejer şäheriyetli türkmen kenaryna bina edilýän syýahatçylyk deskalaryny, olaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny, bu ýerleriniň tebigy aýratynlyklaryny senledi. Hormatly prezidentimiz Guşçor berentlikden Hadaryň kenar ýakasynyň ajaýyp günjeklerini, zowlagyň çägine bina edilýän kottejler toplumynyň gurulşynyň tinledi. Deňiziň kenaryna dürli maksatly binalaryň, kottej toplumlarynyň taýýarlanyna ekologik ýagdaýlar, ýerli tebigatyň aýratynlyklary hem-de has oňoýly we özüne çekici gurulşyk döretmäge häzirki zaman talaplary nazara alınýar. Onuň özi bina edilýän deskalara diňe bir berklik we ulan şäheriyetlerini eýdem ýerli tebigat bilen gözelligi we sazyşyga üpçün etmäge görükdirilenler. Döwlet başçylygymyz beý wezipeleriň möhümdigini çekip, Hadaryň kenar ýakasynda ýaýwanlandyrylan işleriň toplumlaryň esasda alınıp barylmagynyň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz dikçordan Hadaryň kenaryna täze senagat ulug aragatnaşyk toplumlarynyň gurulşynyň barşy bilen tanışdy. Şol guruluşyklaryň ataryna tutuş Merkezi Aziz Devletiniň iri logistika merkezine öwrülmegine görüktirilen Türkmenman şäherindäki halkara deňiz menzili bar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş deňiz menziliniň täze terminallaryny we beýleki deskalaryny bina etmek boýunça işler tamamlaýyjy tapgarda alınıp barylýar. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenman şäheriniň halkara howa menziline geldi. Döwlet başçylygymyz Balkan vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, paýtagtymyz Aşgabat şäherine tarap ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkary howa menziline gelip gondy.
Üniversite Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalarından tanış edýäs. Ýurdumyzda eksporty gönüklerini harytlary öňürýän hususy kärhanlary we telekeçler höwetlendirmek, olaryň bähwitlerini goramak we harytlamadan daşary ýurt bazarlaryna bäsişi ukypylygyny ýokarandyrmak, şeýle-de eksport edijilere golluw bermek arkaly eksportyň meşhurlaryny artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary bolşakdy. Resmi namalaşykda Türkmenistana getirilen we öň şäherlerinden daşary alınıp gidilende gümrük paşlary tölenmeýän hemde gümrük paşlary bellenýän harytlaryň sanawyny we gümrük paşlarynyň meşhurlaryny tasdiklamak hakynda Türkmenistan prezidentiniň 2008-nji ýylyň 27-nji iýulynda çykaran 9925-nji kararynyň 2-nji, 3-nji we 4-nji goşunlaryna sanawlary girdilmedik. Ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fizik şahslar, hususy telekeçilen we fizik şahslar el goşundan başga Türkmenistanyň çäginden daşary alyp gidýän harytlar üçin şeýle harytlaryň gümrük bahasynyň 100-den 2 bölegi meçhurdy. Belli gümrük paýyny 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýatyrmak belenildi. Şeýle-de resmi namalaşykda döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk, ýuridik şahslar hem ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fizik şahslar hususy telekeçileň öz öňüren harytlaryny we önümlerini şeýle-de döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk, ýuridik şahslardan we ýuridik şahsy döretmeden telekeçilik işi bilen meşgullanýan fizik şahslardan hususy telekeçlerden ilatdan satyn alan harytlaryny çygymalyny eksport etmek bilen bagly şertnamalar eksport edijiniň islegine görä birja sowdalaryna gatnaşyp ýa-da gatnaşmadan baglyş bilinär. Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine, döwlet gümrük gullugyna, döwlet haryt şygymal birjasyna, Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary anyň kanunçylygyny girdimek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistan prezidentiniň bilim siýasatyny durmuşa geçirmek, ýaş nesillemizden döwrüwe bilim terbiýe almagy, hemme innowasion tehnologiýalaryny başgarýan, giň gödetimli hünärmenler bolup ýetişmek üçin amatly şertler döretmek, şeýle-de ýurdumyzyň umumy orta bilim berýän mekdeplerini 2021-nji 2020-nji okuw ýylyna 1-nji synpy okuwa kabul edilýän okuwçylary kompýuterlary sowgat bermek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary bolşakdy. Resmi namalaşykda Bilim Ministrligine Türkmenistany öňürlen 161.739 sany kompýutery satyn almak, 2021-nji ýylyň 25-nji awgustyna şeýle bilim idaralaryna gurnamak hem olary çeýniki hyzmat etmek barada agzybirlik telefamaty bilelikde kärhanasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan berägen potralanmak, halkymyzyň rızkary we ady garaşdyrmyzyň keperi bolan bugdoýyň öňürleýän meçhurlaryny ýetigderle artdyrmak, ýetişdirilen galy hasylyny gyýyska wagtyň içinde hemme ýetkisede ýygyna almak, şeýle-de galy öňürjiler bilen hasaplaşyklary wagtyny geçirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary bolşakdy. Resmi namalaşykda ösürlüp ýetişdirilen bugdoý hasylyny çalt we ýetkisede ýygnamak, ammarlara we elevatorlara bökdönüşde daşamak, hemme däni öňürjiler bilen hasaplaşyklaryň wagtyny ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmek üçin Türkmenistanyň 2021-nji ýylda galy rogny guramaçylykly geçirmek boýunça döwlet topardyrdyldy. Onuň düzümi tasdiklandy. Owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligine ýerlerde däne kombaýnlaryna çeýniki hyzmat etmek işlerini talaba laýyk gurmak arkaly orok möhsümini olaň öňürjilikli we bökdönüşde işlemegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmen Awtologary Agentligi Owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligi bilen şertnama baglaşmak esasynda ýygnalan bugdoý hasylynyň meýdanlardan kabul edişini gotlaryny, şeýle-de ammarlara we elevatorlara wagtynda hemme ýetkisede daşalmagyny, ulug serişleriniň bökdönüşde we ýokary netijeli işlemegini üpçün etmäge borçludyr. Bugdoý kabul edişini gotlaryny hemme ammarlara, şeýle-de elevatorlara daşamakda beýleki ministrliklaryň we pudoklaryny dolandyryş edaralarynyň, şeýle-de hususy eýetçilikdäki awtolog serişlerini şertnama esasynda peýdalanmagy, owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligine ygtyýar berildi.
Indi bolsa hormatly prezident bilen adyna giren hatlan tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow, hormatly Gurbanoğlu Merquleýewич. Gazagstanyň adyndan hemem öz adymdan size Türkmenistanyň halkyny mukaddes urada bayram bilen tüýsürükdiňizden. Hormatly Gurbanoğlu Merquleýewich. Çäksiz ýaşlygy hemem rehim şepada wesenen şu mübarek günlerde size berkjan saglyk, egsilmez güýç haýrat, ähli asly başlanýyşlaryňyň üstünlükli durmuşa geçirmegini, doganlyk Türkmenistanyň her bir maşgaly ojagyna awadançylyk hemem rowaşlyk arzu edýän. Bilelikdäki taýlarlar netijesinde Gazak Türkmen strategik hyzmatdaşlygynyň midemiz dostluk, hoşniýetli goňşulyk we bek biregi gollamak ruhuny mundan bilägen sadaşly ösçekdigini ananýan. Gudraty güýçli Allah Taala duga dileglemede hemem asly işlemede kabul etsin. Geljeki urada aýna çende awadan we asuda durmuşy peşkeş bersin. Urada bayramy gutly bolsun. Hormatly moklan Kasym Jobar Tokayew, Gazakistan Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başçymyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarlary Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet hemem ulug we ara gatnaşyk toplumlar tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet toplumdan geçirilen tanyşdyryş dabaryna gatnaşyjylary Aşgabatyň 140 ýylynyň öňýände Türkmenistandara şeýle ajaýyp kitaby peşkeş beren üçin milli ýermizde tüýsürekdigini hoşallyk sözlerini aýdyp, mundan berägeme dürejlik üstünliklerini arzu etdiler. Çıkışlarda täze eserim hormatly prezident bilen ulary meşhur kitaplarynyň hataryny artdyran we bu ýson şömelendi. Hemem şu münasibetli milli ýerimiziň adyna gutly sözler aýdyldy. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny çeperçilik taýdany bedelşi, çapxana işleriniň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi oňy täsirligini hasam artdyrýar. Dabarda çykşalanlar bu kitapda döwlet başçymyzyň watanymyza, paýtagtymyza, mehriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilýänini aýratyn nagtadylar. Milli ýerimiziň kitabyň başynda akyllar şahyrymyza Matmuly Pragynyň şygyr feterlerini ýüzlenmegi, nusgulyk edebiýatymyzyň nesillere baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda Agardy ulary amala şäýatly 2-nji bölümini milli ýerimize Agardy ulary Ak şäher sözlemleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutmak hakyndaky anamyny beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgüli şäherimiziň üýtgeşik gözeligi açyp görkezilýär. Suratlary dörejlik duýgular bilen saýlanyp alyp paýtagtymyzyň taryhyny, şununy, hemem geljegini beýan edýär. Täze kitapda berkarar döwletimiziň bagtyarlyklarını paýtagtymyzda ösürmekde gazanlan üstünlikler hakynda jekmejek gurrungerlýär. Kitaby okuyan okuyucu häzirki zamanyň gurulşyk inženerçilik işleri, hyzmatlary ulgamawataky täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň janly mysallary. Ak şäherim Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtagtymyzyň şanly 140 ýyly münasibetli milli ýerimiziň halkymyza ajaýyp peşkeşdir diýilip aýratyn bellenildi. Hormatly prezident bilen Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň ýurdumyzyň ulug we ara gatnaşyk toplumynyň guramagyna geçirilen tanyşdyryşda barasam hasam täsirli boldy. Onu çykşalanlary mehriban watanymyza ýene bir şatlykly waka. Hormatly prezident bilen Ak şäherim Aşgabat adly çuňgur peýham paýhada ýurlan täze kitabynyň neşr edilip, oňa agbyr halkymyza sowgat edilmek münasibetli gahrman arkadamyda gutly sözlerini aýtdylar. Çıkışlarda gahrmanlar hydamyzyň dana paýhatynyň dören täze kitabynyň watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada bolan beýik söýgüni hemem bu ýsonjy barha joşdurýan bellenildi. Hormatly prezident bilen giň dünýä garaýşly paýhatynyň dören täze kitap bagtyar netillemede agdybirlik, watan söýjülük, insan-perwerlik, halalyk ruhuny terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berkarar döwletimiziň güllä ösmegi uruny beýik işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Bular barada aýtmak bilen çykşadanlar gahrmanlar hydamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabyny paýtagtymyzyň tutuş sebäpden hemem dünýäniň üçinäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp hemem öz boşly binagärlik sunuty, berkarar döwletimiziň çuňgur oýrançykly içeri we daşary fiýaty, Türkmen halkynyň şöhraty taryhyndan şu nöreçenli agdybirlikde dostluğunlukda Aşgabaty ösürmek urunaky merdana zähme söýür hakynda çuňgur manary tesirleň jemlenen ünitçekdiler. Kitapda paýtagtymyzyň günnüzki hemem agşamky owadan görnüşlerini düşirilen suratlaryň, şeride äli moşur öwüşgünli gözellikleri wesenen Aşgabatyň ajaýyp künjeklerini suratlaryny ýerleşdirmegi oň ähmiýetini hasam artdyrýar.
Mehriman arkadamydan Ak Şekerim Aşgabat adlı täze kitabanyň tanışdyrylşy barasy Türkmenistanyň Gydyr Ýarmay Milli Jemgyýetiniň gurulmagyna da geçirilip, olu ýokary ruhlanetlige besenli. Şu gün Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Sultan Sanjaryň taryhy keşigi Türkmen halkynyň parahatçylyk, hoşniýetli, dostluk talymat atly utgoşdurlaryň görnüşde halkara dörejilik duşy geçirildi. Daşary işleri bilim ministrlikleri hemme Ilymlar Akademiýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynanşmak ýeriniň çäklerini gurulan şäher türkmen alymlary hemme hünärmenleri şeýle-de olaňy dünýäniň onurça ýurtlarynyň bolan kärdeşleri online görnüşde gatnaşdylar. Döwleti berkitmek, alymy medeniýeti, ykdysadyty ösürmek boýunça işler bilen şöhrat gazanan, hemme milli sevgi we halkara derejesindäki dostluk gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna uly goşun Sultan Sanjara bagşlanan halkara forum 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyny we ynanşmagyny watan edip aglandyrmagyna baglykda aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Ösüjüniň täze taryhy döwrüne garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan, beýleki döwletler bilen bilelikde dostluk we raýdaşlyk ýollaryny gurup, ählimun parahatçylygy ynanşmagy we durnukly ösüjüp oturulmagy ýardym edýär. Bugün bizim ýurdumyzda sebitiň iqrarlaryny aralaşdyrýaş hemme ýeri medeni merkez bolmak bilen ösüjüňe bilelikde nusgalarynyň bir hökmüne beýik ýüpek ýolunda keldip, giň hyzmatdaşlygy hemme alma alşmalara taýýar bolýar. Öz misalyny medeniýetlere baýlaşdyrmaga çağırýar. Ansan perwer hyzmatdaşlygyna giň edilmegi dünýä halklarynyň taryhyny hemme medeniýetini, görnükli şahsiýetleri şolsana beýik türkmen hökümdary Sultan Sanjary hemme oň eýamyny hemme tarapyny öwrenmäge, şeýle-de dünýä ýaratmaga ýardym etmeler. Bu pikir halkara dörejilik tuguşunyň esasy mowdugyna urly. Çykyş edenler adamlaryň ruhy mirasynyň köklerini öwrenmekde hemme aýagy saklamakda halkara formunyň ähmiýetini belediler. Nawtalşy ýaly alam hemme medeniýet jemgyçilik ösüşiniň esasy güýji bolmak bilen türkmenligiň şöhratly ata-babalary, ýeri kitaphanalary hemme alamy merkezleri döredipdirler. Obserwatoriýalar açypdyrlar, sunugaty ösüripdirler. Bu temada Türkmenistan prezidentiniň parahatçylyk dörejilik başlanýaşlary, Sultan Sanjaryň ruhy mirasy, Seljukluk taryhyna parahatçylyk we ynanşmak pikirleriniň beýan edilşi, Seljuk sultanlarynyň parahatçylyk söýjülük we insan-perwerlik ýürürgleri ýaly çykyşlarda öz beýan tapdy. Olaň awtorlarynyň belleýişleri ýaly Türkmenistan hemişe adamlar sivilizasiýasynyň strategik merkezleriniň biri bolup durýar. Bu ýerde ajaýyp paýtahtlar bolan beýik imperiýalar dörep, olaň uly gymmat hemme umum adamlar ähmiýetine eýe bolan ýadygarlyklary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasy sanawyna girdirildi. Sultan Sanjar mer we beýik imperiýanyň paýtagtyna urýar. Bu ýere diňe galalary, köşkleri, meçitleri gurmagy mümkinçilik beren genji hanynlar däli, eýsem musulman dünýäsiniň akylları, şahyýlar, suratkeşler hemme binagarlar gelip, nesiller üçin öçmejek eserler goýdular. Şol döwri hakyky medeniýetiň gulläp ösen döwri diýip atlandyrylýar. Binagarlykda hemme şekillendiriş sunatynda marguşlygyň gadananlary, olaň seneçilik sunatynyň derejesi, döredin syýasy ulgamy, hemme dini talymaty ulary adamlaryň ösmegine ýol açan gadymy günleriň esas halklarynyň hataryny goşýar diýip çykyş edenler belediler. Sultan Sanjaryň hökümeti barada ilkinji maglumatlary orta asr awtorlaryň işlerine duş gelýär. Merwi 13-nji asyryň başynda Mongollyň şoluşundan öňgören meşhur arab syýahatçy hem taryhçy Yaqub al-Hamawi bu desgabarda şeýle ýazypdyr. Oň üstünde bir günlük ýol aralykdan görünýän mawy gümbez bar. Sultan Sanjaryň hökümeti asyrlaryň jümüşinden öňkü beýikligiň suwutnamalaryny bile getirdi. Binagarlyk pikiri dogry saklanyp galmadygan bolsa, baý bedegi işleri, şeýle-de şol döwre görä batyrgaý dörejilikli çödügitler, bu sebäpde binagarlyk sunatynyň ýer döwrüden bäri kemilleşip gelýänini aýdym görkezýär diýip forma gatnaşyjylar belediler. Bu duşuň möhümdigini bilip, oňa gatnaşyjylar şol ýaly şäherler halklaryň arasyndaky dostlugy berkitmäge kömek edýär. Hemme alymyň medeniýetiň, jemgyýetiň öňünde durýan häzirki zamany wajyp meselelerini çözmäge giň ýol açýar diýip biragdan makuldylar. Halkara dörejilik duşuna gatnaşyjylar hormat prezident we alymy we medeniýeti ösürmekde, insan-perwer ulgamyny halkara gatnaşyklary işleňişdirmekde alyp barýan syýasat üçin çuňur hoşallyk sözlerini aýtdylar. Halkara dörejilik duşunyň ahyryny oňa gatnaşyjylar Mehriban arkadamynyň adyna biragdan ýüzlenmek kabul etdiler. Paýtagtymyzyň 140 ýylynyň hormatyna geçirilýän ekologiýa şäherine halkymyzyň aýratynam ýaşlaň işleň gatnaşmagy, döwlet başlymynyň taýlaty bilen ýaýwanlarlaryny giň şol şäherleriň giň gollugy münasip bolýanynyň aýdyň beýany urly. Giň şol şäher münasibetli gurulany dabarlara hemme köpçüliklerini velosipedli ýürüşi. Aşgabat şäheriniň bagtyarlygy etrabynyň hemme daşawdur aýtynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar.
Daşuğuz şehirine giyinden yayvanlarlan kimem Türkmenistan paraxatçılığın honan şuman watan ýylynyň ruhy bilen dagrylar bilen münasibet goşan şanyny garaşdyrymyň 30 ýylyna kimem Aýyk şäherinde Aşgabatyň 140 ýylyna başlanyny şunuky şäherleri şäheriň ýaşaýjylary kimem mehmanlary dürlüklerde zähmet çekýän bagtyar raýatlanmady. Talip ýaşar kimem beýle köp sanly adamlar öz islegleri bilen gatnaşdylar. Öz ösüşünün täze bilendiklerine tarap bedew wadilen barýan döwletimize şuňy ýaly başlanyşlaryň ähli halyk tarapyndan dolu gollanýanlygy ýürütip belenmäge münasipdir. Beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny gorap saklamak, hemem kämilleşdirmek döwlet syýasatynyň ileri sürýän urlarynyň biridir. Biri-biri bilen ören sadaşlyk gurulany şu günkü dawarlary bu wagtda täze üstünlikler tarap önamly barlýanyny ýene bir gezek suwd etdi. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny sürmägiň maksatnamasyna da güneşi diýarymyzyň ekologiýa awadançylygyny hemme daşky uşagy gorap saklamak, şeýle-de bu wagtda anyk işleri durmuşa geçirmek gödüňde tutulanlar. Ir seherden badalanan şäherleň ruhy önetlik hemme sagdynlyk ýurdu bolan Türkmenistan döwletimiň häzirki keşiflerini ören sadaşlyk utgaşan pursatlary baý bolanyny bellemek diýsen ýakymlar. Şäherleň dowamyna bagtyar ýaşaýjylaryň oňuly diýinjamaklar üçin dürüdilen şertlerden ýokary derejede peýdalanýanlyklaryny, ekologiýa taýdan arasynda uly serişet bolan velosipedlaryň hyzmatyndan ýygydarly peýdalanýanlyklaryny, urulýan köp sanly medeni şäherlere işen gatnaşýanlyklaryny, hemem ulardan lezzet alýanlyklaryny görmek boldy. Şabadyň boýundaky şäheriň görkana ýollaryny hemem olaň ýan ýodalaryny, aýdymsaz merkezlerine geçirilen şäherler her bir adama asudy diýarymyzda bolan gowunç buýsan jartyrdy. Şol ýerde medeniyet hemem sunudy işgärlerine gatnaşmaklaryna guralan medeni şäherler aýratyn täsirli bilen tapawutlandy. Joşunly aýdymlar, göwün götürjü tanyslar hemem halyk dörejilik çykyşlary şu günkü şähere gatnaşýan adamlarda uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galardy. Ulaýatyň türegünleriniň hemem sport söýjleriniň çykyşlary bolsa bu görnüşiň üstüne ýetirdi. Bulaň ählisi Mehriban akadamydan ähli başlanýyşlarynyň dolu gollanýanyny, hemem şol başlanýyşlaryň ýerine ýetilmegine münasip goşunt goşmak baradaky bütün maksadyň her bir adamy gurşap alýanyny bütün aýdynlyk bilen suwd etdi. Daşow şäheriniň gözellik sadaşyna münasip öwüşgünçä ýany akla şahyramada Magtymur Pragynyň ýadygarlygynyň ýanyna geçirilen dawarlar şu günkü şäherleriň münasip jemlenmesi boldy. Türkmen halkyny agdyrlyk hemme jewslige çağırany akyllaryň medeni mirasy nesiller üçin mektep bolup durýar. Bu ýerde ýanynyň aýdymsazlary beýleki medeni çykyşlar gahrymanlar kydamydan tüý sürekden söýýän Mehriban halkynyň baky bagytyň gujugyna ýaşaýanynyň wasp bolup ýanlany. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda velosiped sportyny ösdürmek baradaky başlanýyşlaryň barhary waşanýanyny, hemme ekologiýa taýdan arasy bir ulugyň ulanýyşynyň barha köpçüliklerini häsde ewolýanyny bellemek diýsen buýsançydyr. Her güni bolşýaly şu günkü dawarlarda da müňözi bütün aýdynlyk bilen görünýär. Dürli ýaşdaky adamlaryň diňe bir sportyň bu görnüşi bilen meşgul bolman eýsem ony ulug ferişet hökmünde günnelik ulanýanlyklaryny bellemek möhümdir. Seýil baglaryna hemem seýilgählerde diň jaş meydançalaryna ýaşaýşy toplumlaryny medeni köpçülik şäherlerini geçirmäge niýetlenen ýürütme meydançalarda şäheriň gözel künjeklerini bagtyar aýatlandyrmyşynyň ýatdan çykmajak günlerini öwrleýän bagtly prototlar adamlaryň ruhy bilenligini hasam artdyrýar. Şoň üçin hem berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir üçin milliliglerimizde aýdylýan alkyş sözleri halkymyzyň ýüregi owazy bolup ýanlanýar. Ekologiýa şähereti Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrafynda dowam etdirildi. Sport şäheretine köp sanly adamlar gatnaşdylar. Şol sany taryp ýaşary etrafyň jemgyýetçiliginiň ýaş nesliň wekilleri goşuldylar. Şeýle şäherleri etgaty maksatdan başga-da jemgyýetiň taýlalaryny birleşdirmegine, adamlaryň sagdyn durmuş parahatçylyk we ýaraşykylyk, dürüjülük hemem hoşniýetlik ýürüleriniň töweregini hasam berk jewseşmene ýardym edýär. Hormatly prezidentiň nutaşýaly velosipedli ýürüýüşleri adamlara tebigaty ýakyn bolmagy, oňa gözellikleriniň lezzet almagy ýardym edýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sadaşykda ýaşapdyr. Onuň güýç kuwat hemem dürüjülük ilhamyny alypdyr. Bulaň ählisi mehriban halkymyzyň günnelik durmuşynda hemem bayramçylyklaryna, parasatly däpde solaryna, baý halyk dürüjüligine, ajaýyp sunudy serlerini öz beýan tapdy. Bugun tebigaty aýawly garamak milli öz bolşulygyň möhüm ýüreläriniň biri bolmak bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urulýar. Ekologiýa şäheretine piýada gelen jetmek halaýanlaryň goşulan bilen belemeler, ýer säker bilen gözellikler synlamak, piýada ýürüýüşde jan saglygyny berkitmek bu şäheriniň özündizi. Köpçüliklerini ekologiýa şäheretine gatnaşyjylary Aşgabat binasyna paýtagtymyzdan 140 kilometr hormatyna guralan dawra gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerini beden terbiýany hemem sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meseleläriniň hormatly prezident bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulýany urdugyny taly.
Milli ýyldarymyň Ak şekerimi Aşgabat adly täze kitabynyň şanly tene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sowgat bolany bilendi. Bu kitabyň sahypalaryny paýtatmyň geçmişi hemem şuny, uny mundan belägem ösürmegiň ýollary öz beýan tapdy. Aydymlarda berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwri, döwlet başçylygyndan başlanýany, döwletiň hemem jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny, şol sana sporty gazanlan üstünlikleri, hormat prezidentimiň watanymyzy gullady ösürmäge hemem halkymyzyň abadançylygyny üçetmäge gönükdirligi parasatly syýasaty, milli senen amamyzyň şanly taryhy teneleri ruh berentlik bilen wasp edildi. Hormatly alymlar, orta ýurdumyň unaýtana we paýtaht Aşgabatda 14-nji maýda saat 20-den 15-nji maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın unaýatyny ütkap bilen burtgal bu nordan teleskopda 9-4 metre ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 18-20 gradus, gündüzini 27-32 gradus, kenary etraplaryny 23-28 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyny azken burtgal Demiralky nordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 15-20 gradus, gündüzini 27-32 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna azken burtgal Demiralky nordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 12-17 gradus, gündüzini 27-32 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna azken burtgal Demiralky nordan teleskopda 9-4 metre käýerlerini 16 metreçe ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 13-18 gradus, gündüzini 28-33 gradus maýly bolar. Daşuwut vilayatyna azken burtgal Demiralky nordan teleskopda 9-4 metre ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 12-17 gradus, gündüzini 27-32 gradus maýly bolar. Paýtaht Aşgabatda azken burtgal Demiralky nordan teleskopda 7-9 metre ýetýän şemal uçurum. Howa gijetini 17-19 gradus, gündüzini 29-31 gradus maýly bolar. Ýurdumyň maý aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagy başlaýar. Idi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 9 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini uranmagy. Şeýle hem ýaz passynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasaly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzgünleri berip berjäň etseňiz, ýylyň islenik passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimize jemleýär. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli babatlarda ösürýär. Ähli ösürýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.